Bizalen yürütmekten kafe alıp gideyim. Bu edek ne tenekçik. Ha sen alıp gidiyorsun mu? O ne sen söz verdi mi? Tamam. Ertiriniz hayırlı olsun. Turdunuz mu pağaman men giystiryen bilýän da bärde arkaýna sen önüne ýetip başlan işlem kändilerlik ýakgatyrys bidem. Sowduňyz mu pağaman hemmäňiz bidem sowdukly adetde Hudaýa şükür gowy hemme zat. Ýagdaýyňyz soraýan edim bugün aktiw bolaryn bugünkü etjek planlam işlem aýdyp bereýin. Nesip bolsa häzir güläşde gele oturup bir zawtryk zat etsem bana ýerden soňam aýmyligi o zada kitjek ýaz okugyny lagira kitjek nesip bolsa lagira gideseydi haçanan mer aňyrda ýazyljak diýene babasy bärik goýberdi bärde gitberdi hem öwrençdigim olar burada çykdyp garady şolar ýalap Qowmy siz bugün nesip bolsa aktiw bolaryn güne geçirek başladym ýene nesip bolsa toparlar aktiw bolaryn men bilen galan siz seýýän günüňiz haýyrly geçsin. Kaçak size bir minçik. Ädik şimdi ädik gitmezdi. Ma galanca tauna serette. Emme yokarsyn aç gördüm ýok. Bäri aşaklaryna aç gördüm ýok. Emme häzir işe gidip özüme bir saýan aljak. Ýene şonu da diýjek bolýan da adam. Şuny lay 10 gedeklik ulan bilýäňiz. Geçen gerek gelenindäki saýan serdim. Şonu da şuny arkaýyn 10 gedekde ulan bilýäňiz. Näçip aýdaýym seberdi, bolany bilaqys torupdyr da şuny goýuňyzda şu tarabyna däle bu tarabyna goýsaňyz gaty kän wagtlap ulanyrsyňyz. Bu tebiga sagyn bolan sebäpli o da şeýle ýagdaýda goýsaňyz gaty bakym ereýär kylym. Şoň üçin 40 manat bahasy we almak üçin 861 83 83 87 nomerden alyp bilýäňiz. Sprey barada kän soraýaňyz, ýa-da sprey barada da aýdyp çyka geçecek size. Bilmedim gowy habar mı, erwet habar mı? Nähre? Size de jaňa dip diýerlermi spreyler gaýrat et bir açyk ýene at nemedin diýip. Häzir bir etjek kylym gurbanlykda başa gaýbarlyk diýip kän jaňa etýän adamlar bar şoň üçin men häzir elimden geleni edermen kılım. Arkaýyn bolan esip bolsa, başlyklarymyz gelsin ýokadym karar berip bilmeýän käbir. Zaty giderlim ýetini. Şoň üçin başlyklarymyz adam gelsin bir maslahat edeýin, ondan o da dedem size habar ederim bana kılım. Söýün size. Yaş! Eliň dolu gelipsiň bugün? Ýok bilen ama işler gynanmak begen oturmasaňa da ýok. Gülaş, etedi canım. Bal getirdim. Da? Hoşa çınar getirdim. Onca zat getirmeyin ama. Vazı Spreyler köp diýerler, gaýraty. Hawa häzir. Sprey deli aýtma zatlanmaly sana. Bolýa häzir baş gelsin ondan soraly, iýdäli bilen ýok özüm karar. Daşary utdan kän jaňlar gelýän. Orketde kim satýa, ol bul. Bar, orketde satýarnamyz bar. Onu aýdar, o da spreyem bolýar da näme diýis. Siseledi baldyk. Gowmy özüň? Da iş Garaş. İyi biçmençik. Ay! Oyna ni tangyryp galýar. Mekki. TikTok'a başlanmarsan like'lar, kommentariyalar sorap başlamaly bolýan jynja. Men sana aýdym. Äwetler goýýar men goýýarlar. Hiçjana. Seredin mehribanar. Näme etjek bolýar? Biz oturduk, pikirlerini karara geldik. Şu ennam spreylenmez. Bilşiňi diýäli, şu ennam spreylenmez. Şaraň ýana sepmäň şeler äwedin. Innam janyňyza aýal erkek tapawdy ýok. Yine haýyslar boýunça gurbanlykda başga gaýbarlyk diýen gyýyzlar, gelinler, oglanlar üçin biz yine de bir 10 bol menden 5 gün, 15 günjük uzatdyk. İp bolan barsaň bol aýda güläle. Ben aýdyp berem. Ene şuň bilen bir sawun alana. Sarman aýtdyna. Bolý ol aýda. Şoň bilen bir sawun alana bizden uy hawa şo 150 manatdan dowam edip oturgular. Aýda bol 150 manatdan. Anam oglanlar käfariýa göwün tek bolýa oglanlar hiç gelýär. Hem oglanlar hiç Tap gelýär. unisex diýem şol ondan soň elinde kremlaň amorkadynny.
Güneş krem Güneşimi de biliyorum. Havadan canım. 200 manattan. Bilmeyenler. Ude ışığına Liboy yerde, Arka. Liboy marka bilen barlaşıp Barlardan deňeşdirdiler. geçen. Sonra ýöne ulu markalan gurrun ne diýen. Ulu diyor, di, başga Optum hemme bahamı. bilen. 190 manat. Ştuk bahamı 200 manat. Hawa qara kremem imitlenirji, ýüzüňize dürtük, Tatil. alerji, onan soň näme bolsa o da şolar ýaly. Kızar yara şona Voska we hemme da gaty nunderde dermanlar. Bahas 200 manattan, eýle sprey bilen sawnun bahasam 150. Şu atlykça. Alın allaryň hawa. Enne banyadan çykýanda şeýdi, enam janyňda hemme ýeriňiz Liboy bodumis, sepýaňyz, gyýyp oglan tapaw diýok. Sawn bilek 15 gün ýene udaldyk 150 manattan. Hökman alın. 861, 80, 87'de de var. Gülälekde de var. Arkaýyn alyp bilýär. 64'dan 8 Ýagynda krem var, iyi diýip ýazarlar inni. Mehribanar, güneş kremi, qara krem, sawn, Liboy zady üçin hem iýişe hem güläşe jaň adyp bilýär. Bu qara krem var, diňe iýmitlenirji daýy. Muň derde şey elim bilen şo gyzyry. Muň derde derman boyunlaňyza hemme ýeriňizde hökman gowadyp siňdirip çalyň. Kulaklaňyzyň arkasyna doky hökmüne ulanýanlar bar. Şeýle iýsi gowy, şeýle jana ýakymdy. Iýdinden elbetde güneş kremleňizi ýatdan çykarmak simbol bu gowalar. Mata simbol. Hawa, 200 manatdan güläşe jaň alyp bilýär. Barla var jöpýär. Filtrsiz şu var. Alýan güneş kremi. Seredin, şu güneş krem birce sıkım edýäňiz. Men ennan jama çaljak üçin kenetim birce geçme. Seredin. Yüzüňize bara göni ýagtylyk berip bara. Mana gön siňip çykaw mıç edip duranak. Göni bir tona makyagyň aşağınan elbetde arkaýyn çalyp bilýäňiz. Innam janyňyzda çağı uly kiçik hiç il tapaw ýok. Arkaýyn Liboy adam, ayal, erkek 7'den 70'e. Hemme kişi çalyp bilýär güneş kremini. 200 manattan güläşe jaň adyp alyň 64'lük 60, 98, 88 elbetde optim alsaňyz baha üýtgeýändir. Hemme ýerde de satylýanlar biziňkilerdir. Ana. Şivile diýäňiz ýüzüňizde gowy diýip ýa-fizalan ýörmen sen kafe alyp gideyim. Bu gedek men tenek gidecek. Ha sen alyp gidýärmi? Hawa men sana söz berdim ha. Toşna. Hawa. Telefona ne diýär? Biz gaýdy gelinlerle hepde de bir onu özümüz üçin aýrmandy. Karara geldik. Gıybat günü diye hepde de her kim derdim aýtmady. Ýok, gıybata yaramak benim. Gıybat diýip her kim meni bir aýtyp bilýär, he gowda bolsa gow tädel aýtýar. Aha. Gelinçiklemede var bilýär, jora çykdy. Şolarla gidýär. Onuň beden şumşy. Kraska ýokdur mende. Sen menden uzyňmy gel görerli? Ýok beýtsen uzyň bolar, soň aýdym. Ha, uzyň rahat. Hawa. Başıma kızımı da vermem düşmanıma. Anası da gelse, babası da gelse, vallahi de kanmam gözyaşına. Cennetin gecesi günü olaylı, gır gır şamatası kalaylı. Komiserim acanım, karakol. Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. La ilaha. Le monde part en couille. Non. J'ai du mal à imaginer ces gens. Doglan gona inni. Karoç bir kugunnen. Uy bir kugunnenler. Nikay. Inni kaydymı? Çok şükür men ýok o wagtlar. Neden tapıp ölme dörnem etmiyorsun. Neme diýär? Günni. Şey diýär. Alal.
şey diye 27 noliydi geliyor. 27 noliydi geliyor diyor. Bir gün yedi uğra diyor bana. Bir gün ne uğra diyor. Bacım dedi aşağıdan minni kayda olan oğlumdur diyor diyor. Benim görmedik sıra. Ne diyor? Ulan titin kitili diyor. Sonra da fifu uğra diyor. Doğulan oğlumdur. Paylaşayım. Nasıl fifu uğraktan nağın? Havun? Hadi paylaş. Uçuyorlar kaytalarının yardım düşüyor. Uçuyorlar kaytalarının. Koyayda bir cep paylaşayım sana. Koyda vacı. İyulun 27'si, İyulun 27'si, İyulun 27'sidir. Şu an elimde ha. Oya varsam aydayını oturdum yadımda düşüyor. Meni de bergiyim. Meni de bergiyim ma ne her bergiyim ma. O spreyler çıkanla deyip değil mi size ben size padarka verecek sprey ondan sonra yadıma da düşünük. Şol bergiyimi men hiç kime vermedim. Şonu nesip olsa ertir bir gün yatlatmanı sizden haş edeceğim bir gün nesip olsa işe barıp hatta şu videodan sonra koyup çıkayım. Şu videodan sonra koyarım haysi odattığını nemediğini şu videodan sonra koyayım onun bir gün nesip olsa şu bergiyimi verecek hem yanıdın odadını o da paylaşacak. İçine de bir yaprak sarma koyacak. Size şey karıştırmam için şuna ideyiniydim. Gördüğünüz bakalım 10 sanam aktif ağlar kaylaktır. Nesip olsa bir gün erti aman işimken paylaşır. Elbette nesip olsa. Bir de kanıklımı eder her. Sana diyemem başka adamlara diyen, mini derleyenlere diyen. Sen görmedeki çıkıp bloğa salsan hiç önümden çıkan o. Hemen sen bana soğabın veren o. Benim günahım alan karar sana diyemem. Ben öğrenir diyen. Ertip paylaşır. Bir günüm nesip olsa uzak gün işte bulurnanim işte aydık geçer nakılım. On adama hem içine de hem yaprak sarmam da dadır da olmalı. Hem yaprak sarmam verir. Nesip olsa. Kofe de bayramdan sonra lidiler inşallah çıkar. Onun gelmesi bir ay olur. Şunu yalakılım siz yiyin. Öyle böyle rahat varsa paylaşıp çıkardır. Yani rahat kıyvat kakalakılım. Kıyvat kakal bol geçen rahatları vurun vereyim ya da oynayacağım. Ay melek ne hile uğraştı deyip soruyorlar. Ay melek baştan kuruluşumuz için hem babası hem men hem öydekiler qatqa şu atlıqça hem edilşmat lager uğrattık. Öngden yadır koyuptuk şeylerde. Qarasılar yani. Ulaylan qıydı bilen lagerde şu at bağıtlı. Yani köp neme sonra görüyor bana. Mesela men isyan vaxtım biz babam görmeyene gidip bilersemi. Bana babam şey deydi sonra olur köp veriyor bana. Benim havadiyan elbette okuğum kanokul olan vakti gün yani nesip olsa deyip şey deyip ne medyat atak hiç şeyle mesele yok. Daha şükür öğrençte okuğunu gürleştim. Bir neş öyümüzün meselesi ona nesip olsa ne medar sizinle elbette paylaşan hem radım öy meselesi nehili bir hoğla geçmesen bolmaya sebebi men bilýän ejemlerde de küçüklenme öz kiçi küçüğümma ondan soň qaraz neylem olanna olur seyrettiğe sağ olsun ejemler yana umuman ahir men gadım da men allym men seyretmeli men jogap berli şoň üçin qaraz küçüklem üçin bir howly hemem ödemem inne howlyn esleýän şoň üçin belki bu jaý satar o da dedim planlamda bir kiçiräç howlanlar inşallah o zatlar soň nemeden paylaşaryn alsam begenince zadım elbette siz bilenem paylaşar. Şolar ýala kalam şu wagtlykça hemme qowy sarmalary meni bella paylaşanlaryňy görýän qowyada elbet tapawut ýok diýişim ýaly her kimin da nemeni agdynyň tagamy üýtgeşik bolan üçin islen geçmäň.
islen şekline aýdyp paýlaşypdylar. Halap bilersiňiz, halaman bilersiňiz, ýöne 98% halaya köp minnetler. Biram men Instagram tahypamda men bella paýlaşýanda ananyň dünýäde iň ulum maňa padarka. Ýöne gaty günüň içinde 120 adam şey paýlaşypdyr. Bugün 73 minem adam paýlaşypdyr. Olar men paýlaşsam men Instagramym iýdat ýaşaň çüp sizden ötünç sorayan ýöne TikTok'ta hemmesini repost edip çykýan. Hemmesi TikTok'ta paýlaşýanlary täzeden menim repost edip çykýan. Instagram'da eger ikinji sahypamy belleseňiz has sizden hoşal bolardym. Elbetde mejbur dälsiz. Köp minnetdarlygym bildirýän, köp sag bolun, halanyňyza da, halamadyklaryňyza da köp sag bolun. Juýuňyza müň bereket bersen şey dip alanyňyza edeniňize. Nesip bolsam